Näme toýdan soň gelinler öz ýollaşyna şu sözleri aýtmaly. Şoň temam şo hakynda. Birinji aýtmaly sözümüz özüm eder. Öýde agyryşy erkek adam etmeli. Ýöne biz köplenç diwan süýşürmeli, bolýaly özüm eder. Şkafy kakmaly, bolýa özüm eder. Lampyçka koýupdyr. Erteki gün erkek adam lampyçka koýdum, bolýaly gelinim öz eder diýen. Siz daşa bankany açyp bilmeseňiz ýollaşyňyza haýyş edin. Agyryşy diňe erkek adam etmeli. İkinji etmeli zat, başga erkek adamyny öz erkek adamyňyz ýanyna öwmeň. Öz erkek adamyny kemsitme. Hatda kyno görüp durkandan waýmaň figurasyny, gürleýişini, akyllyjadygyny ýok. Erkek adamlar deňeşdirmek esasyny özüni gowulanoklar. Aýal adam edip bilen misal üçin, kirpigowdan bolupdyr, saçagowdan bolupdyr, menem şeyden. Erkek adam beýdena. Erkek adam özü bilýär haçan ýüklemeligini. Üçüncü etmeli zadymyz kakdyryp gürlemeli. Erkek adamda deňe R, G, B renkler, ýani göýek, gyzyl, ýaşyl renkler bar. Aýal adam şo renkden fuksiýa ýasaya, magenta da ýasaya, aqua da ýasaya. Bu tonu erkek adam hiç hilýagdaýda düşünenok, oňa gönümeli aýtmaly. Näme barada arzu etýäňiz gönümeli pozitiw edip aýdyň, kakdyrsaňyz ol düşünmeýär. Erkek adamyň aýal adam beýnisiniň tapawdy bar. Şo hakynda wideonyňyzy aşakda belläp geçen, şonu tanışyp bilersiň. Aýal adam 5 işi 10 işi bilelikde ýerine ýetirip bilýär we iki beýnisiniň arasynda mazolistay çyla güýçlü gelýär. Şoň üçin kakdyryp gürlemäň gönümeli aýdyň. Dördünçi etmeli zadymyz erkek adamyň başgalasy hakynda erwetdat aýtmak. Ejesi, kakasy, bajasy, jigsi, öňkü maşgalasy, öňkü maşgalasyndan bolan çagalar hiç hilýagdaýda. Ertek gün olar ýaraşalar, siz bolsa ýylan jogap kalarsyňyz. 5-nji etmeli zat, gaşy, dyrnagy, ýüze, kosmetologa nire gitýän bolsaňyz ýollaşyňyza şo zatda gidip şo taýda edilen gurrunlary aýtmaň. Ol oňa kızyksyz. Öýde özüňize gözellik etýän bolsaňyz ýüzüňize, saçyňyza maska edip öňünde görünjek bolmaň. Käbirimiz şo durşumyza öňüne hyzmat edip bilýär. Aýlanyp uborka edip bilýär, fakat korkunç waka etmeň. Öz opudymdan bölüşip geçeýin. Men ýollaşym aýdymçy 17 ýyl bäri bile ýaşaşyp 10 ýylyň dowamyna öýde makyaj etdim. Näme üçin? Özüm gowurýardym aslında aýna seredimde gowjy bolarýaly. İkinji esasy sebäplerden biri bul aýdymçy köpçülige çykýar, toýa çykýar. Toýda näme herimiz owadan bolup barýar. Şol owadanlykdan gelip menen bärde gatowyş tapylly, ýüzüm saçym maskaly bolsa men näl gowurmazdy. Şeýledem, şoň üçin öýde-de, daşyndan da owadan boljak bolýar. Indiki etmeli zadymyz ýollaşymyzy kemsitmeler. Men aýtdym-a diýmeler. Hamala biz akylly ýollaşymyzdan samsyk. Biz oňa akylly bolan üçin çykdyk. Hemme erkekleriň arasynda bir zat artykmaç bolandyrmyşa çykdyk. Şoň ýatdan çykarmaň. Kemsitmek hiç hilýagdaýda. We iň soňky etmeler zadymyz gorkunmalar. Şantaj etmeler. Ina sen şeysen men ejemlere giderin, çağalar alıp giderin, ina aýryşan, razborda we niýet. Başta täsir edip biler, ýöne hemişe ulanıp ketseňiz erkek adam oňa öwrenşer. Biziň bir gatnaşan maşgalamyz bar, gelin diýsen, gawançaň, ýollaşan gowjy ýerde işle, hepde 2 gün, oduhun dostlar bilen futbola gitdi. Bu da gidenden gelýänçe jaňat birona düşe. 1 saatdan soňra haçan gelersiň, 3-4 saat bolsa bolumen çagalam alyp ejemlere gitýän. Ýok. Gorkuzmalar bu ýagdaýda. Sen alyp ejenlere ýöne oturmanyňda ýollaşmam diýinjäksini kapraşo futbol gelenne. Şeýlelikde mährubanlaşyp geçen ähli zatlamy etmeseňiz, maşgalaňyzda agzybirlik kasam köpeler dip umyt etýän. Indiki gyzykly wideolarda görüşýänçe, hoş sag bolun.